Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Özbekistana amal edýän 2 günlük resmi taparynyň çäginde 5-nji oktýabrda özüniň özbek kärdesi Safkat Mirziýoýew bilen gepleşikler geçirdi. Berdimuhammedow Daşkentde 4-nji oktýabrda geldi. Onu aeroportda prezident Mirziýoýewiň özü garşy aldy. Özbek prezidentiniň metbuat idarasynyň maglumatyna görä, Kuksaroy rezidensiýasyndaky resmi garşy alyş dabarasyndan soň iki goňşy ýurdun liderleri ilkidar formatda, soňra da giňişlen görnüşde gepleşikler geçiripdirler. Mirziýoýew iki ýurdun arasynda gelinen ähli ulalyşyklaryň durmuşy geçirilendigini belläp, bularyň iki ýurdun halkynyň bähwidine hyzmat edýändigini hem aýtdy. Ol bu taparyň sebit we halkara arenasyndaky hyzmatdaşlygy üstürmäge mümkinçilik berjekdigini hem sözüne goşdy. Berdimuhammedow iki ýurdun arasynda ýokary derejede gatnaşyklaryň bardygyny nyktap, soňky döwür özara hyzmatdaşlygyň dinamik taýdan üsýändigini, şeýle-de munyň siýasy, sowda, ykdysady we medeni ynsanperwer pudoklaryna öz üskünlüğünün tapýandygyny aýtdy. Gepleşikleriň dowamında iki ýurdun serhet ýakasyndaky tebitleriň özara hyzmatdaşlyk mümkinçiliklerine hem üns berildi. Ýa-da 20-nji sentýabrda Lewap welaýatynyň wekilletçilik topary Özbekistanyň Bukhara regionuny we Daşoguzyň delegasiýasy Demirazykdaky goňşy döwletiň Harizm tebitine tapar edipdiler. Gepleşikleriň dowamında prezidentler bular ýaly dostluklaryň dowamly geçirilmeginiň tarapynda çykyş etdiler. Mundan başga da iki ýurdun arasyndaky suw hojalygyndaky hyzmatdaşlygy uly baha berildi. Belletek geçen aý BMG-niň azyk we owu hojallyk boýunça edarasy Türkmenistanda we Özbekistanda suwdan peýdalanmagyň geriminiň aýatly dereje ýetendigini duýdurypdy. Galy berse-de taraplar tebit we halkara gün tertibindäki meseleler, şol tanda Awganystandaky ýagdaýlar boýunça hem pikir alışdylar. Özbek tarapynyň maglumatyna görä, soňky 4 ýylyň dowamında iki ýurdun arasyndaky özara sowda dolanşygy 3 hesse ýokarylanyp, $400 milyon hem aşypdyr. Şu ýylyň başyndan bäri sowda dolanşygy 25% ýokarylanypdyr. Mirziýoýew Özbekistanda häzir 200 000-den hem aşy türkmen milletli adamyň ýaşaýandygyny aýtdy. Sol bir wagtda Türkmenistanda ýaşaýan etnik özbekler barada maglumat berilmedi. Azatlyk radiosy ýurdun Daşoguzy we Lewap sebitlerinde ýaşaýan etnik özbekleriň pasport almakdaky kynçylyklary, ýyşa ýerleşmekde duş bolýan meseleleri, şeýle-de özbek dilinde bilim berýän mektepleriň we metbuatyň ýokdugy barada habar beripdi. Mundan Berdimuhammedow Özbekistana 2018-nji ýylyň aprelinde döwlet tapary bilen barypdy. Şeýle-de 2019-njy ýylyň noýabrynda Merkez Aziýa döwletleriniň prezidentleriniň ilkinji konsultativ duşugyna gatnaşmak üçin iş taparyny amala aşyrypdy. Türkmenistan bilen Özbekistanyň resmi diplomatik gatnaşyklary 1993-nji ýylyň 7-nji fevralynda ýola goýuldy.